Berhara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne watan gorugçylarynyň günnüň öň ýanyny arkadaly gahryman serdarymyna baş tutanlygyna Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň enjamlaryň binýadynyň iýdigdäli berkidilmegi netijesinde içeri işler ministrliginyň Balkan vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň bereket etrafynyň polisiýa bölüminiň awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binasy gurulup dawaraly ýagdaýda ulanmagy berildi. Şeýle desgalaryň açylyp ulanmagy bermegi aýratyna sürüjüler üçin ören ähmetliler. Awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň edara binasynyň açylyş dawarasy uly ruhyny etlegibetdi. Ähmetli waka münasibetli guralan dawara aýdym saly çykyşlar bilen goşup, ol şahatlykly we ýaty gazy pursatlary betdi. Bir yerde guralan aýdym saly dawaratnajar halkymyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi, ähli düdümleriň sağlaşky işiniň ýoly goýma uğruna döwlet derejesine ähmet berilýän üçin gahryman arkadamyda we arkadaly gahryman serdarymyda tüýs ýürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Yerine getirilen aydımdır sahalarda hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň ýol başlygyna anyp barýan äger tuly tutumly işler 2024-nji Pekin paýhas ummany Magtymly Pragy ýylynyň wasfy belentden beýan edildi. Bir ýerde guralan dawarada çykyş edenler, ägärki döwürde ýurdumyzda ulaglaryň sağlaşky hereketini öpçün etmek, bu düdüme değişli ähli zerur şertlary ýokary derejede geçirmek bilen baglanyşly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýanlygyny bellediler. Şeýlede dawaranyň dowamyna ýurdumyzyň harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň ähli ugurlaryna bolşy ýaly içeri işler ministrliginiň ugurdaş edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň iýdigdäli berkidilýäni barada edildi. Dawaranyň dowamyna döwraba binanyň gurulşygyna has tapawutanyň gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşuldy. Soňra dawaratnajar awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň täze gurulan edara binasynyň işi, oň iş otaklary we binanyň enjamlaşdyryş derejesi bilen tanışdylar. Bellenşýäli täze merkeziň otaklarynyň enjamlaşdyrylyşy, olarda ornaşdyrylan täzeçil tehnologiýalar we sany ulgam ýokary halkara görkezjilerine dogly laýyk gelýär we bu ýerde anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şertlendirýär. Ägärki döwürde ýurdumynyň durly konjekturlaryna bolşy ýaly Aşgabat şäheriniň çäklerini ýollaryň değişli derejede saklanmagyna, köçelerde ýol hereketine değişli belgileriň gowunajaý oturdylmagyna we olaryň sağlaşly hereketine möhüm üns berýär. Bu bolsa sürüjüler we piýada ýolagçylar üçin zerur bolan amatlyklaryň döredilmegini öz için alýar. Şunun bilen baglykda ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri öňde goýulan wezipeleriň talaba laýyk ýerine ýetirmek uğruna ähli zerur tagallary edýärler. Bu bolsa amala asyrlayan işleriň bellenen kadrlaryna laýyk gelmegine aýratyn ähmetliler. Şunda ulaglaryň sağlaşky hereketiniň pugta berja edilme uğruna amala asyrlayan giň meşgul işler özüniň oňy netijesini berýär. Dawaratnaşan şeri işler edaralarynyň işgärleri şular ýaly döwraba binany sowgat eden hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän watan goragçylarynyň günnüň öň ýanyna içeri işler ministrliginyň Balkan vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň Gyzylarbad etraf polisiýa bölüminiň awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş hemde hasabaş topunyň edara binasy dawaraly ýagdaýda ulanmagy berildi. Awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş hemde hasabaş topunyň edara binalarynyň açylyş dawaralary uly ruhunetlige aýdym saly çykyşlary betdi. Dawarada içeri işler ministrliginyň şeper höwetçiligi we medeniyet işgärleri özleriniň aýdym saýlary bilen çykyş etdiler. Ýerine ýetirilen aýdymdyr saýlarda tanslarda asuda watanymyz berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwri, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň alyp barýan ýurt bähretli tutumly işleri, ýurt asudalygy hemde 2024-nji Pekin paýhas ummany Magtymly Pragy ýyly belent ruhda wasp edildi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüni wasp edip ýerine ýetirilen aýdymdyr saýlar, joşguny tanslar, oňatnyjylara şatlyk paýlady. Dawarada çykyş edenler durmuşyň ähli ugurlaryna talabalaryk işleriň ýerine ýetirmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş deretiniň ýoklanma babatda iýdigdäli tagalla diýen hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyda tüýs ýürekden çykan alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaratnaşan ilsilerli ýaşullar bu binalary gurmakda tapawutany işlen gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurdylar.
Şeýlede dawranýjylar awta ulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toparynyň idara binasynyň içine aýlanyp, olarda döredilen döwrebap şertlerdir mümkinçilikler bilen tanışdylar. Bellenşýaly täze binanyň üçünçilik derejesi hemde oň enjamlaşdyrylyşy häzirki zamanyň ösen talaplaryna hemde halkary görkezlerine dolu laýyk gelýär. Binalaryň daş töwerekleriniň awadanlaşdyryş işlerine de möhüm ähmiýet berilipdir. Häzirki döwürde ulaglaryň sağlaşy hereketini öpçün etmek hemde hereket howpsuzlygyny pugtlandyrmak möhüm wezipe hökmüne kesitlendi. Şu maksat bilen ýurdumyzda bu ugra değişli köp taraply işler anyp barlýar. Ähli ýerlerde giň hemde amatly ýollar gurulýar, hemde odal bal bolanlarynyň durky täzelenýär. Köçeler we ýollar dünýä nurlaryna laýyk gelýän hereketi sağlaýjy we beýleki maksatly serişler bilen öpçün edilýär. Ýergelen näse awta ulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toparynyň idara binalarynyň guruluşy işleri Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň guruluşyk birleşigi tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu binalarda ornaşdyrylan enjamlar awta ulaglaryň çeýniki ýagdaýyny anyklamaga, awta ulagyň dolanýyş ulgamynyň işini, tezlik ölçeýjetiniň aşyklanýyş ulgamynyň talaba laýyklygyny, awta ulagyň hereketlenýärjeginiň ýurdumyzda kesitlenen ekologiýa gadalarynyň talaplaryna laýykdygyny, ýeňil hemde ýük awta ulaglaryň durudyjy ulgamlarynyň işini doly gözden geçirmäge mümkinçilik berýär. Dawratmyjylar halkymynyň awadan durmuşyny öpçün etmekde, ýol hereketiniň howpsuzlygyny ýa-da ýola goýmakda möhüm ähmiýeti bolan döwreba binalary sowgat eden hormatly Belen Serkerde başymyda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüýs ýürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.